Aydımçı, showman Şahir, Sazanlı, Turgun, kompozitor, artist, alpbarcı, operator, rejissör, blogger. Tanış yüzler. Salam Türkmen portal websaytymyzyň mehriban tomoşaçylary. Görüşüňiz ýaly tanış ýyllar adly gepleşigimiziň täze sany ýörekde sizin üçin. Biziň bugunky tanış ýyllar gepleşigimiziň tanış ýüzi bolsa, ýurdumyzda belli aýdymçymyz. Hemmemiziň söýüp diňleýän aýdymçymyz owadan denanyz aýlary. Sen ýadyma da düşen oňyny, sensiz şeýle kedelikeni, erwet bolam sensiz ilki, öwreşden inni. Sen ýadyma da düşen oňyny, sensiz şeýle kedelikeni, erwet bolam sensiz ilki, öwreşden inni. Sana dönün. Aýlary, sizi gepleşigimiziň täze sany hoş gördüm. İlk bilenem, Türkmen portal websaytymyza ýazga geçiren tanışylar gepleşigimizde çaqlymyz kabul etgeniň üçin köp sag bolsun aýdym. Gurrun bolmasa size paşsypyz. Sunugat älimde de ulysmytlar arzu edip gepleşigimizde başlasagam bolam. Tanışylar gepleşigimizde siz ýaly tanalýan ýyllar gatnaşýar. We biz 20 tane logik sorag taýynladyk. Şol logik soragy 20 tanany 3 minut wagt berýär. 3 minut wagtyň içinde 20 tanana da jogap berip geçseňiz ýeňiz bolýar. Jogap berip geçmeseňiz ýeňilýäňiz we biz size şert berýär. Bolýar. Şo şertimizi kabul etmeli bolýar. Bolýar. Ýeňilseňiz hem elbetde sowgatlarymyz garaşýar size. Bolýar. Onda ýene bir zat ýatladyň soraglar berip durkam. Bir sorag bilesin gelse onu bilmeseň jograňa dosýarlaňa jaňadyp, çynar wagt sakla diýip bilersiň we ýardam isläp bilersiň. Bolýar. Bolýar. Onda hemem ýene bir zat soraglar eger käbirlerini bilmeseň ýa hemmesini bilmeseň gynanmak gerek gel. Ilmi soraglar däl. Men bu soraglar bilmedim, men tanýan ýerýaly gepleşikde. Ýöne wagtymyzy hoş geçirmek üçin. Bolýar, näge diýeler? Onda taýýar bolsaň, taýýar. Soraglara başlayan 3 minut wagtymyz gitdi. İlk birinji sorag özüňize deýiş, näçe wagt ýa-da näçe gün, hatda näçe sagat telefonsuz oňup bilýäňiz? Näçe eliňizden telefon näçe wagt şonsoz oňarsyňyz? Bir gece ýatymda oňaýmadan. Näme bir gece? Gece ýattym, turýança oňar. Oňaňokda, ha? Ýetmiň. Oňaňok diýär. Indi soraglar başlady. Ýerden galdyrmak aňsat, zyňmak kyn. Zyňanga daşa gidenok. Galdyrýan aňsatçyk, ýeňil. Aha. Kömüňe den ýygýan. Ýani zyňmak kyn ol, daşa zyň bolanok. Bilmeseň geç. Paxtamy? Ýok, şoňa meňde işte. Paxta buğdoymy? Ýok. Nämek ýa? Wagt gidip dur ýa. Nähil tagat günüň dowamynda 2 gezejik dogry wagt görkezýär. Şunyal tagat, nähil tagat günüň dowamynda 2 gezejik dogry wagt görkezýär. Tagat, he, aslında her wagt dogry wagt görkezmeli. Ýöne şeýle bir tagat 2 gezejik dogry wagt görkezýär. Logik sowal. Nol, me bilmedim-de. 2 gezek. İşläp duran tagada dogry wagt görkezýär diýmek. Diýmek wagtmy? İşläp duran tagat haçan teretseň dogry wagt görkezip dur, dogrymy? Значит, näil tagat 2 sapar dogry wagt görkezýär? Näil tagat? Allah işlemeýän tagat aýlar. İşlemän duran bolsa 2 sapar bar ýa-da şowur ýa-da şondan. Aha, jereniň ejesiniň 3 tane gyzy bar. Aha. Bir maral, bir merjan, üçüncüsü kim? Maral, merjan, mehrim. Logik so. Mehr nereden çıktı şu? Jerenin ejesini tanan o, ne mehr diýip goňgydy. Deret, jerenin ejesiniň. Ejesiniň, ondan 3 gyzy bar. 3 gyzy. Maral, merjan, üçüncü kim bolýar herki? Özümi? Hawa kim? Kim o? Jeren. Ýa-da. Bilgeşim bilmedik bolýarmy? Haýdym oňar. Jerenin. Çınar ağacyny 10 tane almasyp dur, şemal bolýar, 9 gaçdy. Näçe sagatly? Biri. Matematikany bilýän ekeniňe ýöne. Logik sowal bu. Seret çınar ağacyny. Almasyp dur diýär. Aha. Çınar ağacyny almasyp dur diýär. 9'a gaçdy. Hawa, seret kömek edýär. Çınar ağacyny diýär. Aýtdym adam şekilde gatnaşmaýyn diýdim. Ýa men kömek edýän. Çınar ağacyny näme fiýasyny? Çınar ağacyny nämesi? Nämesi? Miwesynok, dogry. Demek logik sowal. Aýdýar, logik sowallar gepleşikden. Çınar ağacyny jogap ber. Näme senok?
gayrat bilgen görme. Gayrat. Çınar ağacını albösönök, doğru değil mi? Çok albösönök. Bir doğru o da cevap verip bilmedi aylar. Doğulan, haysi multifilmde çağanı hayvanlar terbiyeleyer. Tarzan mı? Hava. Onu bilen ekim. Akşam bana öýüş berýärler. Irden ýerine ýetirmelip. Menim her gün irden berilen işimi ýerine ýetirýän. Ýöne şonda da bana irden gıýgyrýarlar ýa-da söýýärler. Öýüşimi ýerine ýetirsemem. Biz şonu akşam burup goýýar. Bu dilim? Hawa. Urýas ýa-da söýýär. Bizi tuzduran üçin. Şour, innis yapasın. Gelme diýsen gelýär, gitme diýsen gidýär. Näme? Logik sowar. Gelmediysen gele, gitme. Gelme intak geçsem o. Maşin? Yok. Saat? Maşina de. Hani saat derler, wagt hawa. Var. Yollary ba, ýörap bolanok. Yerleri ba, gazyp bolanok. Deňiz derýalary ba, suw ýok. Yolları var, ýörep bolanok. Hawa. Deňiz derýalary ba, suw ýok. Biz görýär şu taýda deňiz emma derýada ba. Yollar emma. Ýöne biz nirat edip duruz. Yolu. Yok, biz nirat edýär. Şu taýda derýa ba, şu taýda ýol ba, şu taýda plan ýurt ba dip nirat edýär. Planeta. Karta, hawa. Karta. Ýakynlanym. 3 tane öküz. 3 tane öküz aýlary 3 litr süt berýän bolsa, 4 tane öküz näçe litr süt berýär? 4 mü? Evet, bu dinle logik sowal bar. Yankı deşim yani. Yankı deşim yani. Öküz. Öküz. Hawa. Ha, öküz. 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 3 litr süt berýär. 3 tane gay. 3 tane 3 litre ver. Her Öküz ýöne. öküz. Öküz süt veren o. Wala hey. Tavuk özüne kuş diýip bilermi? Logik sowal. Tavuk özüne kuş diýip bilermi? Bilir uçağı da var selim şöyle uçmaya. Diýip bilermi? Deyip bilmem mi? Bilmez bilmem. Yo, diýip bilmez, hawa dogry jang ýene. Näçe diýip bilmez? Kanat var ama patırda bir bu çöýni uçağı. Gülkün şaga adamın tavuk, tavuk diýämi? Gürläp bilýär. Yo, gürläp bilen o. Dogry. Sen ýene bir gede gatnaşdyň, öwrenşik gidersiň şeýlemi? Gutuda 5 tane süýji bar. 5 tanem çaga bar. Şu 5 tane süýjüni 5 tane çaga paýlamaly, ýöne biri gutuda galmaly. Näde etmeli şonu? Logiki sowal elbetde. 5 tane çağa paýlamaly, ýöne biri galmaly. Hawa. Biri gutuda galmaly. 5 tane süýji, 5 tane çaga. Doğuncum benim doğum var. Birini käbir bermelim. Ýöne berdik 4'üsini. Indi 5-nji çaga galdy, gutuda da bir süýji galdy. Näme? Gutu bilen bilen. Hawa. gutu Bilýän-mi? Ullakan gadan ýöne şoň içine sygmaýan zat. Logik sowal. Ullakan gadan. Şoň içine näme sygyp bilmez, seň pikirinçe. Hawa mı? Ana bilýän. Kapak mı? Ana näme kene? Şol gadanyň kapagy. 2 tane soragym özüňe değişli wagtymyz boldy. 15-nji soragda galyk. 20-sine ýetişmedik elbetde. 2 sorag özüňe değişli. Sen başarmaýan zatlaň biri. Elbetde bize siz arada soraglarymyz gyzykly. Sen başarmaýan zatlaň biri. Bam şonýar. Men şunu başaramak diýen dadyň bar. Badyr elbetde. Var, kendi zat var. Özümde qoğulap bilmeyen häsiyetim var. Näme häsiýet ol? Onu aýtjak gelmeýär. Aýtjak gel. Iň halamaýan sorag. İn halamayan soru. Taňa näme sorag berseler halaňok. Ay, durmuşum arada soraýarlar, şoň halaňok. Halaňok. Halam. Soramalar taň. Hiç gelin. Durmuşum arada soraýarlar. Neçe ýaşynda? Ýerdişen. Sunot arada sorsalar boldy. Onda iň gowurýan taýy guralım. İn goýan näme? Taýy guralım. Barmy? Saat guralım. Çat bilýäniň barmy? Yok. Ýene pianino. Saňa iň bir aýdymlaryň içinde saňa iň uly şowluk getiren aýdym barmy? Hawa. Aýty. Kenine ikinji aýdym görmeýän. Görmeýän? Görmeýän inni. Görmeýän sen meni görmeýän. Görmeýän inni. Söz verýänini, men sana hiç diýmeýänini. Meni görmeýänini, söz verýänini, men sana hiç diýmeýänini. Wagtymyz boldy. 15 tane soraga jogap berdik. 2 tane özüňe değişik sorag berdik. Diýmek näme aýlara ýetişmedik. Diýmek hiç gelýän tanışýydymyzam.
%80%, hatta 90% bilmeyen gidiyor insan. Yine bu durmuşdaki ayları bul. Klipdaki de. Bilik gittin sonra baka. Öğreniştin. Inni biz sana eğer de 3000'in içinde 20'sine cevap vermesen şert beriyasıydık. İkisine verdim miydi? İkisine yok, hepsine de verdin, kömek edem de bilen mi? Inni şertim sen nemsal için kıyın onunda. Elbette her kim kıyın ona düşüp bileye doğru dem. Bana kömeğe gelip can edip bilecek adamım var. Joran dostum. Ecem. Ona şertim şu. Şu an Ece'ne aylap bilersin mi? Aylayın. Men edir şu an neymi diyen, yolla kalım diyen mi? Yanımda da kapçık malmanırım diyen. Taksada pulum yok. Gelip bilersin mi? Deyimeli o diyen. Edir o nitem ödgünüm göreceğim mi diyenler. Onda neymi diyelim? Onda neymi diyelim? Zorulan arasında yokmuş o yani. Var. Zorulan sinak görülür. Finali. Edir şu an bana pul gerek. Yolla dur. Böyle. Sinak görülür. Beriyelerim kapulu. Anne şunu bağırlar anne. Zorana. Biz adı neymi Zorana? Gülşat. Gülşat. Pastayanla görüşümüz o. Sizden ara çekli yönü şeyle koğuşacak. Kömeğe derdip fikir ediyor. Yönü şeyle koğuşacak. Yolla kalım. Sumkam kalıptır diyen. İli pul alman çıkıptırın. Nınırcı bir zat ödüm kırdığımız etmeli olan. Gülşat. Olmayan dedim. Yaxşı qo'lladim. O da. Gülşat. Suat bir yere geldim molin var. 5 man pul gerek. Uyda kalıptır kapçığım. Sen çıkıyor mu yönü yaman sroş ne gerek? Böyle hazır. Canada. Nemede hafta oydu. Böyle maşinimi düşünüyorum. Böyle tabii. Kovucoran var iken, gönü badiydi görüyor musun? Can sağ olsun. Soňaýda aýjapyň gepleşikden. Soňaýdym. Aýlaran Gülşat diýip jorasy kynunny geljeken. Şertimizi kabul etdiň, ýerine ýetirdiň. Gepleşimizde geldiň, sowalymyza jogap berdiň, şertimizi kabul etdiň. Köp sağ olsun aýdar. Size sağ olun. Näme diýin? İşiňizde ileri Avra getirsin işinizi. Aylar soruğuna cevap verip bilmedi değil mi? Ilmi soruq değil elbette bu soruqlar. Gatnaşan tanışydığımızın hemmisin 15 ya 13'sünü ya 10'sünü iki diýerler. İkilacını bildim de aydı. İki değil, benim için bir golayladım. Böyle. Esası men seni bildim diyecek koyan hem bilemok dedi. Özüm bolup başar, bilseň hem bilmeseň özüm bolup başar. Elbette bul bilmedin sen diýip üstünden gülünjek soruqlar değil, mehriban tamaşaçylar bular logik sowallar. Elbette hemmemizden bilmeýän biler bu sowallar. Indi aylara sana bir näçe sowgatlarymyz garaşa görüşüm ýaly. İlk bilene bize gepleşimize yardım berýän, ýakynan yardım berýän Katmer kafemiz we gepleşimiziň başyndan bäri bize himayetkarlyk edýän Katmer kafemiz. Bolup atleticilik berýän, hawa sejirlikde görüşelim. Inniki sowgatymyz bolsa Lolis kosmetika bul, Türk'ün brendi. Ýurdumyzda täze ýarap başlady. Bularam bize himayetkarlyk edýärler, işlerini sunup arzu edip Lolis kosmetikany bize gowşurýar. Ulan görün, ulan doğru jamaydy koy. Inniki sowgatymyz Elem Sport. Bu bolsa sport söýänler üçin. Elem Sportda köp sowgatyndan jas olar biziň gepleşimizde himayetkarlyk edýärler we size sowgatyny uradypdyrlar. Sport zalygy demek ki. Sport söýänler üçin. Ine insan sowgatymyz bolsa Rawşan ayaqqaplary. Rawşan ayaqqaplarym kaçdyny kowuşlar we elbette olaryň bize himayetkarlyk edýärler köp sağ olsun aýdyp. Olaňym uğradan sowgatyny gowşurýar. Sowgatlaryň gutly bolsun. Hemmesine sağ olun. Спасибо большое. İşinizi avry dileyen, üstünlük dileyen size de sağ olun. Yankı dişmeyerek toylarda görüşelim. Toyda görüşelim. İki soruğa cevap verip şunça sowgadan. İki soruq däl ondan köpdi. Görersiň gepleşigi goýamyzda. Bolsun şeňýärlik. Canım sağ ol. Ömrüňiz bolsun. Sağmaýjyşan. Spasibo. Şular ýaly owadan pursatda bolsa, tanışylar gepleşimiziň bu edek sany geçip oturýar. Inniki tanışylar gepleşimiziň täze sanyda duşançak. Hoş sağ olun. Spasibo.